Neme am? 2 saat gitýär gepleşik. Hawa, ondan arkaýyn, bir erkin, rahat, özüňe näme udobno bolsa oturyp. Udobno şu an. Ay, ayak udobno däl gerek. Aýagy udobno. Bir gülelle edilen. Lara oğlan ama gülelle. Getirgen gaýraty bar aý. Ay, oğlum oğlum daş geçti. Bu güler, bu güler ya belli. Näme? Gülşahda var, Gülşahda. Gülşahda var. Adam tanaga bak geliyor. Be, be. Var ha. İyi gepleşip buraya da atırsın. El uzatma, ola. Ha, Şey, el uzatma. Ama şu var. Buraya, ha. Ni, şu gülüşmek değişmek. O yani el uzatma. Hava. Bir adam goýaý onda bäri. Men yuvar ister, men yuvar ister. Petrosyan et gülüp Kim kim diýdiň? Ben tanamayan Bularyň hem iýilmän galmalymy? Özüň bilýäňmi şu soragy? Yok. Kösenme, kösenme diý. Şu sesiň aç. Evet çeli. Kösenme. Ay! Kösenme. Indi iş atlar var, gün zat sorayan ýaly, Eçil, Joş, bilýän, ber bol. Da şoda, arala, goňşy. Boldy. Öý. Näme bolýar saňa? Sen özüň bar, sen muny gülürmeli bolýar. Ýok, çyn namys edýän ol. Sen ýa gülürsin näme?